Assalamu alaykum edildiler, qadrdan watandaşlar. Şeýle hem biziň zehin mäsleşatly gepleşigimiziň mähriban we zehirli muşdaklary. Bilişmedi ýaly siz bu mewsümüň başyndan bäri biziň her bir size ýetirmek isleýän zadymyza, her bir siziň dikkatyňyza mawy kralaryňyz bilen ýetirjek bolýan möhüm gepleşiklerimize we duşuklarymyza sabyrsyzlyk bilen garaşýanyňyzy bilýär. Ne şuň hem siz üçin, biz üçin, bäsleşlerimiz üçin, umumyň ählimiz üçin bir wada begençli, şatlykly we möhüm duşuklaryň, möhüm günleriň bir sebäbi häzirki wagtda täze ýyl mewsüminde diýjek bolýanym, täze ýyl kysanymyzda gepleşigimiziň final duşugymyz netip bolsadyr az salymdan başlasa gerek. Bilişmedi ýaly biziň finala çykmagy başaran özlerini bir näçe bäsleşlerini ýeňmegi başaran şeýle hem öz ustatlygyny, öz bilimini, durmuşda öwrenen tejribesini şu bäsleşigiň dowamyna görkezmegi başaran iki tany aýratyn tabaklaryny bäsleşimiz bar. Olar hem bilişmedi ýaly Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň hünärmeni Berdimurat Begenjew, şeýle hem Türkmenistanyň Maliýe we Ykdysadyýat Ministrliginiň baş hünärmeni Parahat Meretliýew. Parahat Berdimurat gepleşigimizde hoş gördük. Elbetde men özüm hem garaşdym şu duşuga ýöne telegörjülerimiz has hem siziň final duşuňyzda biziň zekin mäsleşigimiziň bu ýyl boýunça ahyrky mewsümine umumyň final düşünüklim kädýän özünden näme many aňladýan. Şoňa sabyrsyzlyk bilen garaşanlygyny bilýär. Gelin onu bolsa mähriban telegörjülerimizi mundan artyk saklamaýlyň, oýnumyza dörrüň başlaýlyň, dogry dälmi? Ilki bilen sizin kiňizde de ul üstünlükleri arzu edýän umumyň bu bäsleşigiň çägine durmuş ýoluny şeýle hem täze 2020-nji ýylda durmuşyňyzda täze üstünlikleriň gazanylmagyny şeýle hem şunyň ýaly elmydam bagtyňyzyň çuwup durmagyny tüýsüregimden arzulaýan şeýle öz adymdan we döwletçilik toparmyzyň adyndan mähriban illäşler elbetde siz hem biziň her bir taýylan gepleşigimizde sypdyrman tomaşa edeliňiz üçin öz sawalsızlygymyzy ýetirýär we siz hem dünýädäki ähli gowluklary, ähli ajaýyplyklar arzu edýär. Şeýle hem şu pursatdan peýdalanyp bir gahrman hem mähriban arkadamyzyň janynyň sag başyny dik tutýan her bir tutumly işleriniň elmydamy waşlyklary wetilmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Gelin ne bolsa ne oýnumyza başlaýlyň dogrudan. Biziň şu gepleşigimiz, şu final duşugymyz 3 tane tapgyrdan ibaret bolar. Birinji tapgyrmyzda size 10 sany sowallar berilýär. Nisertdiňläň şertlerini düşündireýin. Gazanyljak utuk 30 tuk. Ýöne öňki ýaly 60 sekundam ýok, ýa pikirlenmäge mümkinçiligim ýok dany kim birinji jogap bermeşik. Bu nähili bolýar? Meselem men size bir sowaly ortaklaýan dogrudan 10 sany sowalyň birini aýdýan. Şu aýdymdan soň wagt başlaýar, men wagt başlady diýmerin hiç ýelde sowa başlandy. Diňe sowalyň özüni okaryn, wagt başlady diýmerin hiç ýeli. Sowal aýdylandan soň kim birinji dogry jogap aýtmaşak? Dogrudan oýnumyzyň tapgyry, oýnumyzyň şerti şol 30 gadan ýaz. Kim birinji dogry jogap berip ýetişmeli? Meselem, egerde men türkmen elpiniň meselemde düşündirjek bolan türkmen elpiniň ilkinji harpy näme diýen ýagdaýymda dogry jogap A dogruda. Meselem Berdimurat A diýip jogap berenden soň siziň gaýtadan A diýmäge mümkinçiligiňiz ýok. Ýa-da Parahat A diýenden soň siziň şoň jogabyny gaýtalamagy mümkinçilik ýok. Ýöne egerde siz B diýen ýagdaýyňyzda meselem ýalňyşan ýagdaýyňyzda men soraýan Berdimuratdan ýa-da Parahatdan sizden soraýan we siziň jogabyňyz näde dogry, siziňki dogry bolan ýagdaýynda size 30 tuk berýän. Umma şertlerimi düşünükle, şaşırmly däl. Siziň öz sağly mümkinçilikleриňizde, öz notebooklarynızda, men hem öz planşetimde sowallar görner. Telegörjülerimizde bolsa mawy kralaryňyz bilen sowallarymyzy ýetirler ýerite. Onsoň siz şu sowallara dogry jogap bermeli. Ikinji tapgyrmyzda bilişimiz ýaly siziň bäsleşleňiz bar, ýarym finaldan käbir sebäplere görä siz ýeňip bilmän ýarym finalda öz duşuklaryny dowam edip bilmän bu toran ýeňjilerimiz bar dogruda. Olar hem ýene bir ýola ýatlar, şeýle hem şolardan 4 sany ýarym final atnaşanymyz bar bilýärmi? Şolaryň 4-sinden gelen sowallar bar. Şolaryň mümkin boldugynyň dogry jogap bermäge çalşar. Olar hem 30 tuk, olaňam şerti şeýle. Kim birinji jogap bermişik? Üçüncü tapgyrmyzda bolsa öňbukça çekýärdiňiz, ýene şoňa meňe bir gyzykly, garaşylmadyk sowat garaşýar biziň döwletçilik toparmyzyň adyndan. Onda eger taýyn bolsaňyz, başlamaga makul bolsaňyz, oýnumyza girişelim. Dogrudan. Taýyndan. Parahat Berdimurat. Onda ilk ölen başlamaga bir öz ara bir-biriňize diýler.
Mesela boksda face to face değil ya bu ýagdaýa. Emma siz bilema üstünlük arzu etmeňiz ahmal bir-biriňize başdyna. Entaýlaýan son sowallarmy. Ören dogry elekestiňiz elbetde ajaýyp bayramçylygyň goýnuny şular ýaly dikin bätleşiginiň iň bir jemleýici tapgyryna gatnaşyp oturýarys. Elbetde bärde näme esasy biz ýa şunu şu ýer gelmegimiziň özi ýeňişmi diýip hasap edýän meň pikirimçe. Şoň üçin Berdimurat sana da şu bätleşikde jemleýici tapgyrda ulusynlyklar arzu edýän näme geljek ýylymyz täze 2020-nji halkyň arkadaşly zamanasy ýylymyzdan bir atawatymyzyň şan şöhratynyň bir barha belinde galjak. Her bir türkmen raýatynyň bir bundan beýle ösüşlere sarynamly öňe çekilýärliň biri boldum. Sana da şu bätleşikde ulusynlyklar arzu edýän. Köp sag bolun Parahat. Elbetde arzularyňyza biz hem goşulýar. Berdimurat. Menem öz bätleşim şu Parahada ulusynlyklar arzu edýän. Edil sen welläk geçiň ýaly şuňky güni gelmegimiň öz bir ýeňişmi diýip pikir edýän menem. Üstünlük sana da. Köp sag bolun Berdimurat. Ağalar, ýigitler kiňde de başlamaka üstünlük arzu edip, onu ilkinji tapgyrmyzyň ilkinji sowalyna girişäýli. Öz kompýuteriňizden notebookuňyzda seretip bilersiňiz. Onda mehriban ýerleşlerimiz ýörüýte siz üçin final tapgyrmyzyň tapgyrlary, finalymyzyň sowallary girişýär. Bizden hiç şeýle daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Onda biz ilkinji tapgyrmyz bilen oýnumuza başlaýar. Mehriban ýerleşler, eziz watandaşlar, biziň ýa bellek geçişim ýaly ilkinji tapgyrmyz hem bu gepleşigiň dowamyny, goýnuny edilmedik zat. Ýöne siziň hem göwnüňizden turar diýip umyt etmek bilen onda biz sowallarymyza girişýäs. Ünseriň bäsleşler, ilkinji sowalymyz şeýledi. Ýene ýatladýan kim birinji jogap berse, kimin kim dogry bolsa, şoňky kabul edýänler. Dogrydan başlaýan ünseriň üsürlük. İtalya'da 31. dekabr akşamı diňe köçeleriň ortalaryndan ýöremek maslahat berilýär. Näme üçin? Bu nähili bolup bilýär? Sowal düşnüklümi? Wagtyny başladym. Pikirlenip jogap berip bilersiňiz. İtalya'da 31. dekabr akşamı diňe köçeleriň ortalaryndan ýöremek maslahat berilýär. Bu ýagdaý näme üçin, näme sebäpden bolup bilýär? Ene gadyrdan televiziýlerimiz elbetde bäsleşlerimiz ýa final duşuna çykan finalist bolan ýagdaýynda hem sowallar biraz şaşyrmly gelýär. Ýöne bir näçe sowallarymyz biziň bu ajaýyp maşgala bayramçylygy bolan täze bayramçylygy bilen baglanyşyp bolar bun. Men gürläp siz güýmäp durkam, bäsleşlerimiziň pikirlenmäge ýene wagty bar. Orda kim birinji dogry jogap berdi? Birinji oturumy ýa boşuna geçýär. Onda men häzir indik sowallardan şeýçi. 1 minut wagt berjek, 1 minutyň dowamyny iki tarapdan hem jogap eşitmesem, onu awtomatik usulla bu sowal üçin beriljek berilen. Geç gidetinlik. Radioda. Onu ekranlamyzda hem 60 sekund dowam eder. Onu bu sowal üçin pikirlenmägen tek wagtyňyz bar. Eň bolman öz bolşul pikir aýdyp pikir oklap bilersiňiz, belki ol jogap bilen gabat geler. Aydar. Men pikirimçe şol İtalya'da 31 dekabr akşamy diňe köçeleriň ortalaryndan ýöremek maslahat berilýän bolsa, ýa köçeleriň gyralaryndan ýerde Pythonly Santa Claus diýilýär, ýa-ni dünýä dillerini, halkara dillerini Ayaz babanyň ýörap geçýän bolmagy mümkin. Şeýler açıklamada gyralaryndan ýörüte ýa-ni täze ýylyň bir gelýäni alamatlandyrýan. Kabul etdik Parahat. Men özüme belli edýän siziň her beren jogaplaryňyzy, bu tutuklaryňyz şol sanyna Berdimurat alalaşýaňyzmy? Mende başgarak pikir bar. Dinleýän. Edil Italya'da anyk bilemok göne İsrail döwletini 31 dekabryň täze ýylda köne goşlaryny aýnadan aşağı okulaýarlar da ýa. Köne goşlar. Awa, köne öý goşlaryny aşağı oklap täze ýyla täze goş bilen geçýärler. Demek ol bir ýerine meselem bel gaslaýyn ýamanlyk etmek manysynda däl. Ýok, olar gowniýet bilen täze ýyla täze goşlar bilen şoň bilen bagnaşyp goýmak ahmat. Demek sizem şol aýnadan goşlardan alyp bilinýändir diýip jogap berdi. Kabul etdim.
kabul etdim. Ine telegörjülemiz bäsleşlemeniň jogaplaryny aýşdyk orda. Gelin indi dogry jogabam var özara bilelim. Esinde durup geçäýin. Arahat beren jogabyna da laýyklykda köçäniň gyralaryndan Santa Clauslar Python'da ýörýän kady. Birinjiden Italiýanyň şäherine meselem Rim bolsun, ýa başga şäherlere bolsun, Milan bolsun, köçeleri olan dar. Atı meselem uly köçeleri ýok dany, dar köçeleri arasynda şolun belli bir ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda emelegende gizjek dar köçeleri bar. Bu demek bir köçe iki gyrasyna Python sygma mümkinçiligi hiç ýokdur. Ene fakty jogabyna nädir? Ýöne 30 alanyda, ýöne işlet itiren. O tarapy. Berdim rat siziň jogabyňyza gaýtyp gelsem. Nerede diýdiňiz? İsrail döwleti. İsrail döwletini. İsrail döwleti bilen belli bir derejede Italiýanyň, meselem iksem Ýewropada ýerleşýär. Belli bir derejede ýakynlygy bab bolma, ahmal. Şu ýakynlyk hem size 30 getirir. Utlayan. Gaýtalap beriň jogab näme diýipdiňiz? Täze goşuşlar almak maksat bilen köne goşuşlaryny aýnadan Elbette üstünde durup geçtim. İtalyanın halkına, İtalyanlarda şeyler var, dep var. Her täze ýyla geçende meselem bizde ýagşy ardy bilen geçilir. Her ýyl arymlar bilen dünýä döwletlerine ýa-da ýene birine durup geçer nesip bolsa sowalanyň üstünde. Şu arymlara laýyklykda täze ýyla täze goş bilen geçmek maksady bilen öňkü bar bolan ýa ulanylmaýan goşuny resmi taýdan Italiýanyň hökümeti taýdan şu 31-nji dekabr akşamyna köçeleriň diň ortalarynyň ýürümek maslahat berýär olarda. Gelýän mihmanlar da içiniň ýaşaýan ilatyna raýatyna da gutlaýan berdim rat ilkinji toňud bilen 30 gadama başarýan. Barakat dowam etmeli elbetde. Onda näme? Taýin bolsaňyz ikinji tow almaýçy. İkinji tow almak hem tädil bilen baglanşyk bolar mehriban. Kim birinji jogap bermişik? Ýyl meçenamaty boýunça Bars ýyly näçinji nowatda gelýär? Başlady. Yok el kaldırmak gerekel jogap aýdy. Barahatdyňda 3-nji nowatda wagt geldi patatlayan. 3-nji nowat. Kabul etdim. Berdim rat. alaşa. Jogap ýöne gaýtalap bilen zo. Ýa. Birinji jogap berip ýetişmediňiz, indi parahat mümkin bol gaýtyp berýän. Şol sowalymda telegörjülerim bilen gyýran närseli bilen bile dogry. Şol ýanky günne ortaya namasynyň ýöre goş görnüşini aňladysy da ýyl başy tçantagyr Bars towşanyny uýulan ýylky koý bijin takyk itdoňyz boldy tamam. Nedir o? Tamam diýişiňiz ýaly tamam boldy, size de 30 getirýär, gutlaýan parahat. Atawy deňlemek başarýan näder? Wagty bätleşme deňmeden 30 dowam edýärler. Indi bolsa 3-nji sowalyň görüşümde ýaly şaşylma sowallarym gelip bile, ýeňil sowallarym gelip bile ýöne kim birinji dogry jogap bermeşek? 3-nji sowal. Ýogly Pukki, Père Noël, Babba Natale ýaly sözleri näme birleşdirýär? Gaýtalaýan. Ýogly Pukki, Père Noël, Babba Natale ýaly sözleri näme birleşdirýär? Şu sözlerin arasyna baglanşyk näme? Wagt başlady. İki tarapdanam belli bir derejede damaşlyk aralaşýar. Şeýle. Özüňizde de badyr görüp seredip bilersiňiz. Bäsleşlememiz üçin, telegörjülememiz üçin men ýene gaýtalaýan. Ýogly Pukki, Père Noël, Babba Natale ýaly sözleri birleşdirýän, baglanşdyrýan zat näme bolup biler mehribanlar? Men äl diýipdim, 1 minut, 1 minutyň dowamyna men sowal beremden soň telegörjülemiz görýänler ekranlarda 1 minutyň wagty başlady. Siz bilen bile. 1 minut tamamlanandan soň özüm dogry jogap aýdaryn we sizden gelen jogaplar kabul etmerin. Ýok, 1 minut tamamlanandan soň sizden pikir soraryn. Variant. Eger dogry jogap bilen gabat gelmedik adamny özüm dogry jogap aýtmaly bolar. Ýene mehriban finalistler, ýeňjiler, bäsleşler wagt any tamamlandy. Berdim rat. Pikir. Jogap ýok menden. Jogabym diýip. Bäle, kabul etdim. Rahat. Mende de jogap. Demek 30 lalaşyp çykmaňa berýär. Kegidem. Menne galya
Doğru jogap bolsa televizyonumyzda ökmän suratda ýetirmek borjumyz. Gaýtalayyn, sowaly ýola pokki Per Noel Baba Natale ýaly sözleri birleşdirýän zat nämedi? Doğru jogabymyz bolsa her milletin, her döwletiň öz aýad babalary. Meselem bizde aýad baba, Özbekistanyň aýad ata, meselem kene. Rossiýa Federasiýasyna Ded Moroz, ýa-da Amerikan Birleşik Ştatlaryna, Angliýada, umman bir topar Ýewropa ýurtlaryna Santa Claus. Ýene ýola pokki hem bir döwletde olanylýar. Per Noel, Baba Natale, olar hem bar. Dördem. Şo sebäpden hem her ýurdun öz aýad babasyna atlandyrylşy. Bu demek baglanşdyrýan zat aýad baba. Sowat getirýän ýaşylar. Sowat getirýän sakally ýaşly. Şol hemmämizi birleşdirýän zat. Sebäbi aýad baba demek ol ýalňyş bolar belli bir derejede. Sebäbi aýad baba biz düşünýär, olar düşünmez. Siz şo düşünmediňiz-de ýogla pokkiň nämedigini dogry. Olar bilerdi. Bolýa dowam edýär ýani ýok. 4-nji walyma geçýän 30-30 häzirki wagtda otuklar ýerinden ütkän o. Indi bolsa ýigitler 4-nji walymy çekmek isleýän. Bu hem täze ýol bilen baglanşykly ýatdan çykmajak. Biziň hemmämiz tanyş bolan zatlar bilen baglanşyk bolar, sowal şeýle. Ýeköde öýdekine filmindäki baş gahrman Kevin'in familiýasy näme? Sowal size de şeýledem? Elbetde. Ýene gaýtalaýan. Ýeköde öýde, ýani asyl nusgasyny Home Alone ýa-da Один дома. Elbetde bir näçe dillerde bilýär. Bu kinofilm hemmämize de tanyş mälim. Şol kinofilmdäki baş gahrman Kevin hemmämiz tanaýar dordam. Inni şu Kevin'i bilýär, ýöne şu familiýasyny bilmegem. Biziň bu sowalymyz üçin wezipemiz bolup durýar. Wagt başlandyr. Kevin McAllister. Gaýsala? Kevin McAllister. McAllister diýip jogap berýär. Kabul etdim. Bir bäseşimiz jogap berenler soň beýlik hem awtomatik solla jogap bermäge borçlu. Filmde Kevin McAllister ýöne durmuşdaky at familiýada torýan taňlaşýardan. Kevin'in familiýasy näme? McAllister. Demek, laşany jogap berýär. Sowala ters düşünýär. Awa ters düşündim. Kabul edýän elbetde bu ýerde wagt saklap oturmaga zat ýok, ýöne ikiňiziň hem beren jogabynyň dogrudygyny bilýär, ýöne gynansak da biz diňe berdim rat oturtup berýär. Sebäbi kim birinji jogap bermiş? Siziň aýdan zadyňyz bolsa Macaulay Culkin. Şu durmuşdaky keşfi canlandyran aktýoryň ady bolsa Macaulay Culkin. Ýöne Kevin'in familiýasy kinofilmdäki aýdyň berdim rat. McAllister. McAllister gutlayan. Şol ýeköde kinofilminiň baş gahrmany Kevin'in familiýasy, şu maşgylanyň familiýasy McAllisterler. Dordam 5-nji sowalymyza geçýär. 5-nji sowalymy diýen adaty sowallamyza meňdeş dowam edýär. Amerikanyň Birleşik Ştatlaryna adatlyk heýkeliniň başyndaky täşde näçe şöhle bar? Wagt başlady. Aýdy berin, arahat. 50 san şokla var diýip saklaýan. 50 san. Bu olar näme anladýar? Amerikanyň 50 san ştatlaryna. Kabul etdim. Berdim rat, siz hem awtomatik solla jogap bermäge borçlanýarsy. Alalaşyp bilen dokyn. Jogap ýok. Jogap ýok. Kabul etdim. Demek baraha siziň jogabyňda dolanyp gelýär. Amerikanyň 50 ştatlary bilen baglanşykly zat Amerikanlaryň nersinde barýan? Baýdaklaryna, döwlet baýdaklaryna. Baýdaklaryna baby başga ýerde. Bu demek jogap näme dogry? Mehribanlar. Dogry jogaby özüm aýdaýyn. Bary ýogy 7 san şöhle bar. Bu olar näme anladýar? 7 sany Amerikan Birleşik Ştatlaryna ýanyşan deňizleri. Bu 7 sany dünýädäki materiýa. Yer şarynyň 7 san materiýasyny anladýar şolar. 7 san şöhle 7 materiýa anladýar. Bu demek bilişimde Amerika, meselem Amerika döwleti, Amerikanlar her milletlerden bölek alındy, dogrymy? Azatlyk üçin şol ýere bardylar we şol ýerden öz azatlygyny bagtyny tapdylar diýip köp ýerde biz görýändir elbetde. Şo sebäpden hem 7 kontinenti, ýani 7 materiýa birleşdirýän zat şu azatlyk heýkel diýen maňyny berýär. Gynnasak da 30 bilen
sizi begenler bilemek. Berdim Murat Ederkot'ta 60 bilen, Parahat 30 bilen dowam etdi. Ondan soňra jemläň ýene 60 dowalymyz şeýle bolar. Akella atly gahrman haýsy esere değişli gaýtalaýan. Akella atly gahrman haýsy esere değişli Parahat başlygyny. Men pikirimçe Akella atly gahrman Mowgli eserine gelýän kädiýän şol ýanky. Berdim Murat. Lalaşan. Bilýärdiňi diýeni ýetişmediň. Möjük. Yetişmediň de jogap bermäş. Diýmek onda siz dogry jogaplagyny aýtdyňyz, anyk bäsleşlemede de, telewiziýonda da mendin alalaşyp Parahat bilen elleşip oturduğum beraýmek galada orada otayan Parahat dowam bolsun. Inna taýyny şu purtata deňleş hakykatdan hem Jengeliň taryhy ýa-da Jengel kitaby eserindäki Mowgli, başgaça Mowgli diýilýär. Şol Mowgli'däki eseriň gahrmany Akella, ol hem taýpa ruhun, möjükleriň ýolbaşçysy, şu başçysy bolup çykşady. Dowam edýär 60-60 häzir kwatda en gyzykly purtatlaryň biri bäsleşlemiz hataplaryny deňlediler. Onda dowam edýär 7-nji dowam. Kemmelere mälim bolan sneakers tüýjüsiniň öňkü ady näkili bolan. Gaýtalaýan. Kemmeler bilýär elbetde täze ýyl bayramçylygy münasibetli hem has köp duş gelýän sneakers tüýjümiň öňkü ady näme? Sneakers ady daqylmaka öň näkili ady bolupdy. Wagt başlynda elbetde. Bu ýerde pikirlenseňiz gerek ha. Ene gadardan ýeňjilenmez, wagtam tamam boldy. Aýtyňyz birinji jogap berin. Böyle Parahat'ı vereydin. Mende hiç jogap ýok. Sneakers'le bağlanışlı malumat yok. Kabul ettim. Berdim Murat? Mars mı kalýan? Sneakers'ın öňkü ady Mars dep jogap berýär. Kabul ettim. Bide gelip oşan ýeke tak jogap. Aslında ýakyna gelýär Berdim Murat, ýöne gynansak da däl. Sebäbi dogry jogabymyz eden. Bu demek Mars kampanyasy bilen belli derejede atdyr. Kampanya bilen baglanşyk bolup biler. Ýöne öz sneakers tüýjüsiniň öňkü ady maraton. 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 Maraton ýa-da marafon ýa-da maraton bir näçe konuşwa. Şoňky maraton diýip özleri aýdýar, öňkü ady şo bolupdyr. Alalaşan jogap bilen. Alalaşan. Ona gynansak da oturduk. Bu sowalymyz şeýnem gelip boşmady. Ýene 60-60 bilen dowam edýär bäsleşlerimiz, onda indi sowal. 8-nji sowal, ahyrlaýa birinji tapgyrmadan. Dünýä boýunça iň köp dumanly bolýan şäher haýsy? Dünýä boýunça iň köp ömürli, iň köp ömüre bürünýän şäher haýsy? Wagt başlady elbetde. Ine gadardanlar bäsleşlerimiziň 1 minut dowamlylygyna pikirlenýänçä, görüşüňiz ýaly menem hiç kim saklanyp, sözüm bölenip, demek jogaplar belli bir derejede takyk anyk däl bolmaly. Bäsleşlemede. Ýöne siz biziň finalistlerimizden öňkemeger bilen ýagdaýyňyzda jogap ýollap bilersiňiz. Biziň öňküji siziň elmide amaky ýollaýan 05-35 gitge belgimiz size garaşýar. Siz hem onda pikirlenmäge dowam ediň şeýlem. Awa. Dumana birinin bolmaly.
Ditler. Ümrü. Köp ömürlü bolýan şäher. Ömrü köp bürünýän şäher. Ene gadyrdan ýeňjilemez. Men pikirimçe 1 minutuma tamam bolýar. Dördem. Ýa parahatdan sonra tutup berdim rat. Başladım. Anyk maglumatym ýok. London mu kady pikir edýän? London. Büyük Britanya. No. Kabul et. Parahat. Men pikirimçe de edil anyk bilemok, ýöne Nepal dowlatynyň paýtagty Katmandu mu hadip atar edýän. Doğru. Şu an özüňiz aýdamda da şu an özüňizem maglumat aýdaňyzda paýlaşaňyzda şu döwlet gözüňe gelýär, şol şäher paýtag, ikiňden paýtag aýtdyňyzda dogry da. Bir zat aýdan biziň hem bu sowalyň jogaby paýtagda hakykatda. Aýt paýtag. Açyk bolýanym siziň beren jogaplaryňyzy eşdip eýem gözüňe gelýär şu ýerde dag we ömür we dogry. Ýöne statistika aýkylykda iň köp ömüre bürünýän, ömürli bolýan haýsy paýtagda. Pekin mi kadyan Xitay Halk Respublikasynyň paýtagty ila tanıp kataplan. Pekinde. Ýene bir zat aýdan siziň beren bir jogabyňyz dogry. Ikiňizden biri, aýtam bolsa bir dogry. Kimin kiň dogrudygyny bolsa berdim radaydı. London. Men ne öyle insan kim Gutlayam verdim rat 30 tonlar. Farahat eşdeňiz mi? Angliýanyň, ýani Büyük Britaniýanyň paýtagty London şäheri dünýede iň has, iň köp ömürli paýtag, ömürli şäher tapdy. Alalaşýanyňmy? Onda demek mehribarlar hasabymyz etgedi 90-60 ýene ara tapawut 30 tup bilen bäsleşleme dowam edýär we biz dokunyşly barmyza gelip etdik. Inserň ýetler bu ýerde çaltlyk hem belli derejede täsirini ýetirer diýip pikir edýän. Şu sebäpden iki bäsleşimiz hem men gözümiň alnyna sowal okap başlaýan. Nobel bayramyna ilkinji munasip bolan, ilkinji eýlen deňän maşgala kim? Wagt başlady. Fikir düşmeýär çaltam gelmedi jogap. Nobel bayramyna ilkinji gedek munasip bolup bilen deňän maşgalanyň adyny we familiýasyny siz maňa häzir aýtmaly. Deregine menem size 30 tutup berýän. Dogryda? Anna 1 minut dowam edýär. Doly koňuňyz bar. Bir minut siziň doly ihtiýarynda. Häzir wagt dowam edýär. Umuman wagtym tamam boldy. Nobel bardy ýetirşi maglumat alyp. Berde ilkinji kim bolan münasibetli sowal berilen okdan ilkinji eýe bolan zenan maşgaly wajyp. Parahat başlady. Mende jogap. Berdim rat. Yo, mende de ýok. Jogap. Ýöne kabul etdim jogabyňy. Edil anyk ýadyma düşenok saýlama tapgyrlamadan birini men testwalarda ikinji tapgyrda berdim sowal. Aýty bu dok bilen oýun geçirim diýip ýadyma düşenok ýöne sowal şonda da sorapdym. Näme diýipdim? Ilkinji iki gedek munasip bolan we ilkinji Nobel bayramyna munasip bolan deňän maşgala kim diýip sowal berdim. Ödem Polony
ve radon elementlerini açıp kimya ilminde belli bir derecede açış durmuşa geçirenlik sebäpli ödem diňe bir ödü däl adamsam yani yollaşken kimik ol hem meşhur alim belelikde işlenlik sebäpli münasip bolup bilmegi başarýarlar. Şolar ödü hem Berdimurat İşte ne adı işte kim eken Curie'ler. Curie'ler maşgalatından bolan Marie Curie. Marie ya da Marie Curie. Bakina yanna öňrägäden bolsaň da tutup bilesilaglar da ýöne. Hiç ýol tutup ýok. Dogry jogap emeşdiňiz mehriballar Marie Curie. Ilkinji Nobel bayranyna münasip bolmagy başaran Zenan alim dogrydan. Yani ýok dowam edeli ahyrky sualymyz utuklary ýetgesiz galýa. Näçe siziň utuňyz? 90. 60 şeýlem. Dowam edýär. 10 sual. Aşxanadaky baş aşpedi nädip tapawlanır bolýar? Men jogap almak isläme, hakykatjy maglumat ýetiresim gelýär sebäbi 10 sualymyz bilen baglanyşykly bolup. Biz bugün elbetde duşşugymyzy, final duşşugymyzy Gahrman arkadamyzyň tagallalary bilen açylyp ulanmagy berilen Aşgabat Sowda we Din Jaş Merkeziniň Talhan kafesinde ýazga geçirýär. Orada şu wagt elbetde özüňizden fiillansaňyz ajaýyp owadan bedegli görnüşde Talhan kafesinde häzirki wagtda dowam edýär. Bäsleşigimizi şonuň ýaly hem aşgana bilen baglanyşyk sowaly birinji tapgyrmyza hem goýsak derwäs bolar diýip gelen netijemiz şu boldy we gelip goşan sowalym şeýle. Ýene bir ýoly gaýtalap bereýin. Şu aşganada bir näçe aşpedler hereket edýär orada. Indi şol aşpediň iň ulusyny baş aşpedi beýleklerde näde tapawlanyrmaly? Wagt başlady. Parahat. Men pikirimçe baş aşpedi başga bilen ýürüt aşganada geýilýän, ýürüt aşganaly waty bolýar da, aşpedilen geýýän şo baş aşpedi aşganaly watynyň başga bilen tapawlanýar bolar diýip hata edýän. Başga tapawlan. Nähili bolmaly başga? Ýürüte ýanky aşpediler üçin Mesela olan renk köşükmü ya görünüş başgamy ya dört burçma olan şo ýa görnüşi üt goýada baş aşpediň neme geýýän başgabynyň aşpedli watyny aşgabyny görnüşi. man başga da kabul etdim. Berdimurat Eşeğinin renkimi kadi pikir edýän. eşigi geýän geýiminiň yani formasynyň renki. Nähili bolmaly baş aşpediň mesela. Her hil bolup biler tapawlanýar. Ha beýlekler ak geýär, olam kabul geýär, şeýle berdi ýani. Ýok, Berdimurat Del elbette. Şu pursatda bir daha daýdasym gelýär. Tap deňlerini mehriballar gutlaýan parahat elbette 30 ýene münasip bolmagy başarýarlar. Dogry jogabymyz hem şol. Başga bit goýan, nähili goýar sizden almak isleýän jogabym ulanýar. Olan uly, has beýik görnüşde ýerleşýär, beýigrek bolýar beýlek aşpedilenkiden baş aşpediň başgaby. Dogryda? Onna alalaşýas we dowam edýär. Mehriballar näşunlyk bilen biziň 10 san sowalymyz, ýani birinji tapgyrmyz tamam boldy. Häzirlikçe hasap 90-90. Iki bäsleşimiz birinji tapgyrmyň netijeleri boýunça dowam edýär. Bu demek oýnumyz gaty çekelişikli bolar. Bizden hiç hili daşlaşmaň. Biz az salymdan siziň mawy kralaňyza dolanyp gelersiz. Ine gaderdan ýerleşler, mehriban finalistlerimiz, bäsleşlerimiz. Häzirki wagtda biz ikinji tapgyrmyza gelip ýetdik. İkinji tapgyrmyzda size nämenin garaşýarlygyny men tanışdyrmakam elbetde tapgyr diýip göterýät goýa ýöne. Ilki bilen men şu biziň zehin mäsleşik gepleşigimiziň şu mewsümini biziň gepleşigimiz bilen dördüjlük toparmyz bilen ýakyn argatnaşyk saklap öz sowallaryny iýerip bize uly kömeklerini ýardamlar ýetirenligi sebäpli ähli sowal iýerip bize ýardamçy bolan mehriban tomaşaçylarymyzyň adyny ýene bir ýola gaýtalamagy ýatlamagy makul bildik. Olar hem suwsalykda Balkan welaýatynyň Serdar şäheriniň 3-nji orta mekdebiniň müdiri Ahmetberdiýew, Türkmen Milli Dünýä Dillerini Institutynyň talyby Nurnawat Urad Mehmedowa, Matumladyn Ak Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň 4-nji ýyl talyby hoja Niýat Ataýew,
Daşoğlu vilayet hekimliginiň garamagyndaky 1-nji başlangyç hüner mekdebiniň 2-nji ýyl talibi Röşen Halmuradov, Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen dili we edebiýat fakultetiniň jurnalistika hünäriniň talibi Edimgül Nazarowa, Balkan vilayatynyň Terdar şäheriniň 11-nji orta mekdebiniň 7-nji D sınıf okuwçysy Aynur Allanazarowa, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 5-nji ýyl talibi Mahym Mämedoradowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Dellekçi Aymuhammed Mergenov, Balkan vilayatynyň Terdar şäheriniň Garry Kulif adynyň 4-nji orta mekdebiniň 5-nji sınıf okuwçysy Merdan Altyýew, Magtumladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň jurnalistika hünäriniň talibi Maksat Taganow, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň drama režissýory hünäriniň talibi Ejegi Rejepowa, Daşoğlu vilayatynyň Görogly etrawynyň 1-nji orta mekdebiniň okuwçysy Altynay Atakanowa, Qazaqstan Respublikasynyň Lukmany Türkmen ýerleşimi Ogulnur Garaýewa, şeýlekem Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň 11-nji orta mekdebiniň Türkmen dili we edebiýaty mugallimi Hydyr Paşaýew, Ahal vilayatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Çınar Maşadowa, Maýa Kuliw adynyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanynaky, Daňatar Uwedów adynyň ýürüýti saatçylyk mektebiniň talibi Güljan Uwedowa, Lewap vilayatynyň Saýyd etrawynyň okuwçysy Kakajan Şöhradow, Daşoğlu vilayatynyň Gurban Sultan Eja adynyň etrawynyň ýaşaýjysy Gurban Mämmed Meriedow, Aşgabat şäheriniň 104-nji orta mekdebiniň ingliz dili mugallimi Gülälek Döwletowa, Aşgabat şäheriniň 60-njy orta mekdebiniň 3-nji sınıf okuwçysy Aynur Anaçarywa, Garagalpakstan Respublikasynyň Garagalpakstan Lukmançylyk Institutynyň 4-nji ýyl talibi Hudaýberdi Anneberdiýew şeýlekem biziň Mary vilayatymyzyň Mary etrawynyň ýaşaýjysy Şiir we Akmaýa daglar biziň gepleşigimizde öz sowallaryny ýollap bize uly ýardamçy boldylar, bize uly kömek etdiler. Şoň üçin biz hem olara öz sowallarymyzy ýetirýär. Ene gadyrdan mehriban bäsleşlerimiz, ýeňjilerimiz, şeýlekem telewizorlarymyz bilşimiz ýaly bize iýeren telewizorlarymyzy, tomuşçylarymyzy, hoşallygymyzy bildirdik. Indi bolsa ikinji tapgyrymyz bilen tanışdyrmak bilen. İkinji tapgyrmyzda nähili bolar? Bilşimiz ýaly siziň bäsleşleriniz bar. Yarym final dowuşçygyny siziň bilen dowuşup gynansak da bäsleşigi yarym finalda tamamlan. Bäsleşleriniz ilki bilen äkiňizde de uly üstünlikler arzu etdiler. Şonuň ýaly hem ilki bilen size gyzgyn salamlaryny ýolladylar, uly üstünlikler arzu etdiler dogrudan bäsleşleriniz. Her kim aýratylykda öz ugry bilen baglanşykly sowal ýolladylar. Bu sowallary bilmek, ýanky edilýän şertler boýunça kim birinji jogap bermeşek, bilseňiz hem edilýän ýaly 30 bilen dowam edýär. Häzir kuwatda uçuklar 90-90, bäsleşigimiz iň gyzykly aýratly ýerine galdy. Onda başlaýarmy? Ilkinji bize sowal ýollan bäsleşigimiz Arslan Atajanow, ýani Howa ýollar agentligining hünärmeni. Ýadyňyzda Arslan siziň bäsleşigiňiz ordan. Arslan Atajanow elbetde şeýle sowal ýollapdyr. Ilkinji uçar kim tarapyndan döredildi? Gaýtalaýan. Ilkinji uçaryň nusfasy kim tarapyndan döredildi? Wagt başlady elbetde. Arslan siziň gepleşigiňizde sabarsızlyk bilen garaşak diýdi, tomaş etjek diýdi final duşumyzda. Ötken salam ýollady ýa-da belleşmedi ýaly wagtyňyzdan 1 minut ýerkäýtşinmäli. Özi aviasiýa ulgamyna işlänligi sebäpli uçar bilen baglanşyky sorag bermegi makul bolupdyr. Doğrudan. Wagt dowam etip durandyr mehriban. Man başa şahsatla atýarlar. Şu an gördüm mi? Şeyi sakla atýar. Ay mana görünen nokta, näre işler etmeler adamlarda. Ay men gorkozum örtüňde şu taýtny näme çekdim. Meni Arslan Atajanowdan gelip goşan sowal şeýle mehribanlar. Pikirlerini beriň arkaýyn. Ilkinji uçar kim tarapyndan döredildi de? Näsinji ýyllygy mekmançylygy ýok, adyny aýtsaňyz ýetik. Şu fursatda da biziň beren 1 minutumyz tamam bolýar. Garahan. Men anyk takyk bilemok, sowalyň jogabyny ýöne öz pikirimçe şeýle pikir ortak etmeli da Boeing diýen adam tarapyndan döredilmeki diýen Boeing dünýä meşhur avialaynerler ýani howa gemileri häzir wagtda iň bir meşhur
Howa Games Köpünde bütün dünyada halkara howa menzillerinin iş uğurlaryny giňden peýdalanýar. Şoň üçin Boeing diýip ataplar. Kabul etdim baraka belette. Boeing. Düşünmedi al bilen Türkmenistan yurdumuzda hem içerik katnaolarda ya da şark katnaolar için giňden kullanylýan avialiner hatdan kabul etdim jogabyňyzy Boeing diýip jogap berýäňiz. Berdim Murat. Ýa, jogap. Jogap ber. Kabul etdim. Ne şeylelikde mehriban telegörjülerimiz utuklama bilişimiz ýaly 90 dowam edýärdi. Ýöne häzir it köşme giýerermika diýip umyd etdim. Gynataqda giýermedi. Bu diýmek beren jogabyňa näde dogry. Boeing del berdim radym jogap berip bilmedi. Şo sebäpden özüm aýtmak isleýän ilkinji uçar 1903-nji ýylda Dogonlar Wrightlar tarapyndan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna döredilýär. Dogonlar Wrightlar. Brothers Wright, ýa. Wrights. Dogonlar Wrightlar tarapyndan, Dogonlar Lumière'ler tarapyndan näme döredildi? Ýadyňyza düşýärmi? Ilkinji suratda düşürilen kinofilm. Dogonlar Lumière'ler tarapyndan. Dogonlar Wrightlar tarapyndan bolsa ilkinji uçaryň görnüşi, hatda prototipi ýasalýar we howada hakykatdan hem uçýar, özleri hem uçup syna gatyp görýärler. Onna bir Arslan Atajanov'un beren sowalyna gynasakda dogry jogap tapmadyk. Endiki sowalymyza geçýär. Ol hem Arslan bilýärmi? Ýa-da ýadyňyza düşýär. Arslan Anamradov. Elbetde gyzykly pursadyna bölegini tomşa edeliň. Indi Arslan Anamradov hem memden ýadymyza düşdi. Özü bilişimi diýaly Türkmen Geologiya korporasiýasyna rahmet çekýärdi. Tinefta bu dognan gatnaşyp, şu sebäpden beren sowal hem şeýle. Ingberg metal haýsy? Aýtaly. Ingberg metal bolan haýsy görnüş, ýani Ingberg metalyň ady näme? Wagt başlady. Aýdaýyn. Ýene Birinji Berdim eşitdik, Berdim Murat. Aýdaýyn müdälle jogap aýtmalasyn. Wolfram. Wolfram. Kabul etdim. Belki ütmeýän de parahat jogap. men pikirimçe Polat diýip ataplar. Polat Ingberg metal. Kabul etdim. Arslan Anamradowyň beren sowaly belli bir derejede gyzykly bolup, dogry jogap häzirki wagtda biz allyk ödem Berdim Muratdan allyk parahat. Berdim Murat, kutlayan ýene örgedek hakykatdan dogry jogap berýäňiz, 30 sykadan münasip bolýaňyz. Ingberg metal Wolfram, elbetde Titaniumberg metal ýöne Onnunberg metal Wolframdy. Polat ýene-de ol sanoda giýilen. Ingberg metallaryň ataryna giýilen okçy. Polat splava. Elbetde garnydan emele gelýärdi. Demiri bilen uglerodiň. Garnysyňdan emele. Kabul edýäs, elbetde dogry jogap bermegi başarýaňyz. Şeýlelikde hadap näçe bolýar? 90'ňyň öňünde 120 we 90. Ýene 30 ara tapawy goýmak başardy bätleşme. Kutlayan we dowam edýänlik sowalymyza geçelim. Bu sowaly bize Gözel Anna Durdiýewa hatda sizin bätleşiňiz bolan Medeniýet ulgamynyň ýeňjisi Türkmen Döwlet Gurjak Teatrynyň artisti Gözel Anna Durdiýewa ýollamagy başarýar. Sowal şeýle. Teatrda sahnadaky aktyorlaryň sözlerini ýatladaýan adama kim diýilýär? Suflör diýilýär. Suflör diýilýär diýip jogap. Alaşan, kabul edýän, Berdim Murat. Ýa, mende jogap. Tawakkel görüň wagtym. Bäli. Bu diýmek mehribanlar çyşylmy sowalym däl, parahat anyk tüýs dogry jogap gutlaýan atawňyzy diňläp, ýüzüňi mutluga barmagy we Berdim Murat bilen atawňyzy diňlemegi başarýaňyz hakykatdan hem suflör. Gözel Anna Durdiýewaň beren sowalyna aktyorlara sözünü ýatdan çykaran ýagdaýynda kömek edýän zat suflör bolup durýar. Döwür janly adam bilen ýa-da ilk döwürde häzir wagtda telewizionyda hem suflörler bar. Ýöne ol hem sanly ulgam sanlylaşdyrylan monitorlaryň kömegi bilen sözleri ýadymda salýar orada. Ahyrky sowalymyz siziň bäsleşiňiz hem siziň bäsleşiňiz. Ona ýeli Döwlet Mämmed Annaberdiýew.
Siz bilen tekeden bir finalda duş geçiripdi. Siz bilen bolsa yarım finalda duş geçiripdi. Döwlet Mehmet Annaberdiýew. Aşgabat şäher hekimliginiň suw üçünçilik boýunça hünärmeni doğrudan. Ýeren sowaly hem şeýle gaty aňa sowallaryň birim kadip pikir edýän disiplinleriniň suwun kimik formasyny näkeli. Wagt başlady. Parahat diňleýän. Men pikirimçe ýalňyş bolmagam mümkin. Ýöne disilýerlenen suwun kimik formasy H2SO4 hataplanýan. Kabul etdim. Ahirki jogap da. Böyle. Berdim rahat pikirlenme wagty. Distilýerlenen suw. Adat suw bilen deňmi kadip pikir edýän meni? O suw bolana bu suw bolana tapawdy. H2O. Aşk o kimik formasy. Kabul etdim. Hitler Döwlet Mehmet Kiňden tanıyan. Adam o tanıya bähte şollaňa töketde şollaňa şu at öýdi ýanymyzda bolsa diýerdi. Ay ne etdiňiz şo? Däwäri näde bilmediňiz. Distilýerlenen suwda biziň türkmen dilinde düşündirýärde gaýnan suwda gaýnamalar distilýerlen bolmak üçin hiç ýeli element ýok. Mana hili dünýä ýüzünde ýekdek elementsiz material elementsiz madda hasaplanýar. Bu näkeli? Bu gormaň netijesinde vodorod çykyp gidýär, kislorod da çykyp gidýär doğrudan. İşte adam galanyp bu ýerde. Şoňça da diýilýär distilýerlenen suw. Hemme zat aýrylan suw diýen manyny berýär. O tozluk ýok gynansak-da. Beh. Häzir üçünçi tapgyrmyzda siziň utukly meseleňiz belli bir derejede kynçylyk döredörmkä diýip pikir edýär sebäbi deňmeden ýene şeýlem 120-de 120. Onu Mehriban telegörjülemez biz ikinci tapgyrmyz hem tamamlaýar, ýa-ni belleşim ýaly 120 utuk bilen her bätleşimiz dowam edýär, gezek nowat 3-nji tapgyrmyz. Bizden daşlaşma. Ýene gadyrdan ýyleşler Mehriban ýeňjilemez şeýle hem biziň gadyrly tomaşaçylarymyz. Bilşimiz ýaly bizinni iki tapgyrmyzyň netijeleri boýunça deňe-deň utuklar bilen dowam edýär we galy men size üçünçi tapgyrmyz hälim düşündirmedim sebäbi garaşylmadyk sowgat tapgyr diýdim. Ýene görşüňiz ýaly öňüňizde bir näçe sowallar bukçuçuklar bar. Orada men yarım finalla bukçu çekdiňiz ýöne bu final duşumuzda size hem biziň dörejilik taparmyz hem şu at içinde oturan Talhan kafemiz size bir täze sowga etmek istedi. Aýratyn görnüşde täze bilen gutluk hökmünde garaşylmadyk sowga etdi. O näkili şu ýerde görýär 10 sany bukçulamyz bar. Her bukçanyň içinde hem sowal bar. Bu demek her sowaly siz ýygyderlik boýunça meselem birinji parahat, ikinji berdimrat ýa birinji berdimrat, ikinji parahat gerekleşip çekmeli bolýar. Erkime 5-den düşýär orada. Öňüňizde de görýänsiňiz 50, 40, 30, 20, 10 ýazylgyly öýrüýte kagaz ýerleşdi. Şu kagazyň ýanyna utuň boş öýçügüne siz näýe sowalyň garaşanyny bilen bokdany öz göwnüňize laýyklap goýýar. Boş öýçügü. Şoň gapdalyna goýdygyň şo utuga degişli sowal diýmek. Bu diýmek şu sowalda doğru jogap beren ýagdaýynda şo goýun utuňy alýan. Näme doğru jogap beren ýagdaýynda goýun utuňdan mahrum. Şuklem. Şusunlar öňe metik görende adamlar ýöne çalyja tapawut birinjiden şu ajaýyp odan ýerde ýarga diýerler sebäpli atmosfera tapawutlanýar we çalyja da bolan şertleme tapawut. Onda eger taýyn ýetene başlaýar diýene diýene häzir kuwatda bir kynçylyk döredýän ýagdaý bar. Şertim boýunça men şey diýjekdim, kim öňde barjy ol diýärmi? Öňkü 4-nji, 5-nji tapgyrlarda iň öňde barýan bäsleşme taýlap edýär, ilkinji bolup diýip. Häzir kuwatda kiňiz deňe barýar. Şu ýerde näme? Ýaşyl baslar. Türkmençe ulaşlar kişiler diýjek bolýar. Siz radim ýa tapawut Tapawut ýok bolýar. kabul edýär. Biz başlaýar. Şu birinji çekýän, birinji jogap berip başlaýar. Daşýandan? Bäle, kabul. Ondan mümkin bolsa parahat 10 sany bukçalaryň içinden taýlawyňy etip başlaýar. Islendiginden o tarap bolsun, bu tarap bolsun sizinki doğru. Alan Başlaýar. Öýdäňiz finalynda.
Berdi Murat, sizin edeňiz. Kabul. Parahat. Berdi Murat. Parahat. Berdi Murat. Başlyny Parahat. Berdi Murat. Aýtsaňam men teşrip bereýin bolmaz. Parahat Berdi Murat, Parahat başlyny. Berdi Murat, bolan seninki doğruda. Ina kadardan bäsleşmemiz görüşme diýaly. Her birimiziň elimizde 5 tane bukça var. Demek 5 tane sowal var. Indi sen aýratyrlykda şol görkezlenine kagyňyzda ýörüti utuklan gapdalnak boş öýjüklere laýyklap goýmaly. Näme sowalyň çykjagyny hiç kim bilen doğrudan. Bu ýerde de ýogurlygyny synak göret bolsalar aýdanada. Parahat elo sizin bolly başly. Berdi Murat, dowam edin. Ine diýdiler görüşme diýaly, bäsleşmemiz öz saýlawlaryny etdiler. Parahat bugün jaýmyşlar. Aw. Utuklar, sowallar doğrudan. Berdi Murat, yetişdiňiz näme saty? No. Pikirlenip, tasdiqlap, günüňizde biraz aýdy. Onu yetişen bolsaňyz kadyrdanlar, men size ýüzleniň böyle görüşme diýaly öňümizdeki çeýli sowallar, jogaplar, meselem sanyl mümkinçilikleri, umuman hiç çeýli kurallar ýok. Diňe sowal, diňe jogap, diňe bäsleşler, diňe gyzykly pursat we diňe siz we mehribanlar. Şoň üçin öz aramyzdaky simbiozy hiç ýyly üzmän dowam edeliň gepleşigimizde saýlawy parahat başlady. Şo sebäpden parahat hem ilkinji 10 tony. Nisbären aşagdan ýokary gidýänler. Bäsleşler 10-dan açýas 50-çe dogrudan 10, 20, 30, 40. Şo sebäpden 10 tony açmagy haýyş edýär. Başly. Sowalyňyz mümkin bolsa telegörçülerimizde okap berä. Eň ulsan bolan Google'un ýygyna näçe san nolluk bar? Sowal düşünükli. Bilseňiz 10 tuk goşýaňyz, bilmeseňiz 10 tuk aýrýaňyz. Asap şu wagt 120'de 120 bäsleşmemiz deň hatarda bolan. Men pikirimçe eň ulsan bolan Google'un ýygyna 4 san nolluk barmykadýan. No, 4 san no. Parahat berdim, Rab bilen ýagdaýyňyza jogap bermek mümkinçiligi ýok, şo sebäpden soraýdan anyk jogap we pikirini çarşaýan. 2 san nolluk barmykadýan Google'un ýygyna. 2 san no. Aw. Kabul et. Parahat beren sowalymda dogry we dogry düşünýänsiňiz diýip umyd etdim, ha? Pikiriňizi diýip Ýok. şu pikirde gal. Google'ın ýygyna diýe näçe san nolluk bar? Dogrydan? Dünýede ödem iň ulsan. Şoň näçe san nolluk bar? Meselem öňüme birlik ýygyna näçe san noll? Şol iň ulsan diýip sowal berildi. Eger ýygyna 2 tane nolluk bar bolan ýagdaýynda näçelik bolardy? Google'lerle 100'lük bar dogrydan. Ýalňyşlyk diýdim. Mesela öyle. Eynarsak da 2'm del, 4'üm del, 5'im del, 100 san mal. Dünyada iň ulsan Google. Dünyada iň ulsan öňüne birlik. Mesela şu an milyonla 6 mal var orada. Aw. Milyarda 9 mal var. Emma şol Google dünýäniň iň ulsan bolmak bilen 100 san mal. 100 san mal. Sentilyon sany kema ulsanlan bir asatmanya izni 13 san mal. Lalışan. Aw. Enatak da 10 tuma olýar. Bu demek 120'de 110 bäsleşigini şeýleräk ýagdaýda dowam etdi. Berdi Murat, siziň edeňiz. Öz bukçaňyzy açyp içindäki sowaly telegörçülerimizde okap bermeňizi haýyş edýär.
gaýçyny ilkinji gezek kim oýlap tapypdyr? Gaýçyny durmuşda ulanylýan gaýçymyzy ilkinjigede kim oýlap tapypdyr, ha? Sowal sizinki başlysyna. Bilen ýagdaýyňyzda ontyk goşýaňyz, bilmedik ýagdaýyňyzda ontyk gitirýäňiz. Görämäge ýöne köýdat ýaly telegörjülerimiz ýöne asla pikiremedil görülmedik zatyn kadyp geçen gaýçyny kim oýlap tapdy, ilkinjigede. Şoň ady galym ka taryhda tanalýan adamy ka ödür. Ya dördüjülük ýaly gaýçy halk dördüjülüğüne değişilip jogap berip barmy ka bu sowala? Beýdi we sorulmady. Ordan. Demek jogaby badyrmyň belli derejede. Ýöne begeniň 10 tuga düşenli, 50 düşen bolsa nämet? Bileň dok jogaby şeýle. Ýok. Jogap. Jogap. Şu sebäpden näme? Sizem şu pursatda 110 bolup hasaba diňleşýäňiz. Ýa-ni hasaba galdyryp diňleşdiňizden beteldik diňleşýäňiz. Şu bile gitjekden etýärdin. Gaýrat edin. Jogaby ödüm aýdaýyn tariha laýyklykda gelýän maglumatlara, çeşmelere laýyklykda ilkinji gaýçynyň nusxasyny döreden alim, döreden adam Leonardo da Vinci taplandy. Da Vinci'ni bilýän? Meşhur suratkeş Mona Lisa'nın ýeti, awtory. Şo Leonardo da Vinci sebäbi aýdanda gödüňe de gelýär. Dik uçoryň nusxasyny çydypdyrdy orada, çydyklaryny. Ya başga şoňa men bir näçe açyşlar oýlap tapyşlar edipdir. Leonardo da Vinci gaýçyny oýlap tapan eken. Ne şeylere gelip boşan jogap. Dowam edýär sonra. Barahat 20'ge gerek geldi başlanıdan. Haýsy planeta ýere iň ýakyn ýagdaýda ýerleşýär? Ýere iň ýakyn ýerleşen planeta haýsy? Men pikirimçe gün, ay olara ýerden uzagrak mykadýan. Men takyk jogabym ýok ýöne saklama bilen aýtmaslyan. Ýere iň ýakyn planeta Jupiter diýip hasaplanýan. Kabul et. Ýere iň ýakyn planeta bolan planeta Jupiter diýip biziň finalistimiz bähdeşimiz Parahat Meretliýew jogap berdi. Berdimurat elbetde bähdeşiňe tä jogap berýänçä siziň goşulmagy üçin hukumy ýok. Parahat demedil şonuň ýaly goşmasaýan adyňyz barmy ýöne belki käbir maglumatlara eýesiňiz. Ýere iň goly planeta Venera planetasi. Anyk bilýän. Anyk bilýän. Şol bolmady, Venera ömrü daýy ýyllarynda ýa-da türkmenler. Şol adlandyrylýar iň ýakyn ýerleşýän hem ýere Venera planetasi. Eýne ýaz, Parahat. Horizonumuz näçe öýle? 90'a geldik. Ruhsan düşmän dowam edeliň entegümizde Mayken. Ýöne bir zady belläsim gelýär. Nol tuga barýany da. Meselem kim birinji nol tuga barsa awtomatik solla turly hasap. Kim birinji nol tuga barýar, şol oýundan çykýar. Sizde ýem ýeňiji, sizde ýem finalist, siziň sözüňiz, pikirleňiz döredijlik toparmazdan gepleşiň alyp barjydan has ulrak güýje eýe. Siziň pikiriňiz boýunça hereket edersiz. Entek bu gurrunlardan, bu ýagdaýlardan daşyrakda şoň üçin berdim rat başlygyna. 120 tup bilen başlapdy biziň bähdeşlerimiz, häzir bu wagtda 90 molly Parahat berdim rat näçe bolar gelin görelim. Nähil sowal çykdy berdim rat. Haýsy alim 9 ýaşyna çenli gurulap bilmändir. Aýtala. Haýsy alim 9 ýaşyna çenli gurulap bilmändir. Demek bir meşhur alim bilen baglanşyk bolmaly ha. Albert Einstein 9 ýaşyna çenli gurulap bilmändir. Gaçy anyk jogap berdiňiz, näme sebäp bolan berdim rat? Bilýänse. Oka. Gawat gelip. Awa. Başgaça goşma maglumatlar bilýän, meselem Einstein barada. Fizikada köp açyşlar etdi-de. Atnaşyçylyk teoriýasy görüldü. Indi şu büyük alim şu häzirki wagtda Einstein'in IQ diýip bir düşünje bar bilýän-de, mähribalar IQ.
IQ intellekt ululuğu, intellekt güýji boýunça Einstein'ın derejesine barýan adamlar az. Bu demek şu derecede güýçli, akıllı, intellektual adam bolup 9 ýaşyny çeline üçin gurulamadyk. Berdim Murat. Mene alalaşama, dogry maýdy. Edil näme üçin gurulap bilmedigini näme bilem, o golun ýöne 9 ýaşyna çenini gurulap bilmedigini bilýän. Maglumatdan bar. Kabul etdim. Parahat goşak gaplanyň. Maglumat ýok. Menäki bar bolan maglumatlara laýyklykda Thomas Edison mektep okuwçy döwründe yetişikler pes bolanlyk sebäpli okuwdan çykarylypdyr we ejesiniň öz elini okap şonuň ýaly belent derejelere ýetmegi başarypdyr. Belki Thomas Edison'dur. 9 ýaşyny çeli gurulap bilmedi. Demek jogaňyzda galýaňyzda ýetmediňde okýsyly. Öň näçe tupdy siz? Näçe tuňyz bardy? O 110 näme ýalňyş? 110 tuk. 110 tuňyz. 20 ýaşdan näçe bolar? 130. 130. Gaýlym parahat. Elbette gutlaýas. 130 tuk bilen bäsleşigimiz häzirki wagtda dowam etýär. Ýene gaderdanlar, häzirki wagtda Berdim Murat dogry jogap bermegi başardy we 130 tuga ýetirdi. Parahat bolsa 90 bilen dowam edýär. Ýöne parahat görýäňizde 30, 40, 50 tuk entekken. Şu sebäpden entek may bar belli bir oýunyň baly belli däl. Başdan endik saýlawyňyz. Hap beriň mümkin bol. Iň gaty sesli janlar haýsy diýen. Iň gaty sesli janlar haýsy? Az wagtdan bilen jogap parahat. Eýleýdi. Iň gaty sesli janlar şu primatlar atryady, maýmunlar mykady. Ben çakdaýan. Primatlar, maymunlarda ses gaty bolar. Jogaba eşitdik mehribanlar dogryda. Maymunlar diýip jogap berýär. Belki parahat karşılan ýylymyz maymun ýyly bolan bolsa diýip jogap dogry bolmagy ahmally. Bu diýmek däl. Ýani tanadyňyz da ýyl başda çantagır bars, Towşanly ýylan. Şu 5-nji durmalyňyz da. Balyk, ödem näkil balyk? Kit. Gök kit, doğrusu kitler, umman kitler maşgalasy dünýede iň gaty sesli janlar hesaplanylýar. Sebäbi olar biz eşitdim de birinjiden görmedik hiçimiz orada. İkinciden hem suwun aslynda bolan soň ýöne şolar suwun aslynda bir-biri bilen kommunikasiýa gurmagy başarýar. Bir-biri bilen habarlaşmagy başarýarlar da. Şu sebäpden kitler dogry jogapdy. Eýnema 60 ýyl şöyle 60 tuk bilen dowam edýäňiz. Berdim Murat siziňe deňiz. Adamdan başga kellesinde başaşak durup bilýän janlar haýsy? Diňe janlardan gidiýär o sowallara. Başdyny adamdan başga adam durup bilýär kellesinde. Adam durup bile adamdan başga nämeler haýwan durup bilýär. Görämäge ýöne kıyata. Belli bir derejede çaşylymy da pikiriňe. Maymunlar bolup bile. Ýene maymun. Maymun näme jogap berýär? Kabul edeýin aýtgydýan pikir. Ýa öýtgedim. Hala maymun näme? Berdim Murat. Parahat näme gün gördü maymun diýip. Sidem 30 tuňdan mahrum bolýan gynasakda. Yok maymun däl, maymun däl. Maymun iki jogabam, iki finalistimize de 30 getirmek başarmady. Maymun janlary ýöne dogry jogap geň galmaňy ahmal pil. Piller. Hakykatdan hem piller yeketek adamdan başga kelletinde durup bilmäge ukyply janlar. Başga möjeklerim, geç gaplanlarym, aýlarym hiç de durup bilemem. Towjanlarym, ululu keçel aýwarlar. Pil menem geň galym dogry jogap eşdimde. Kile sanyny agramyna laýyklykda garamazdan kellesine durup bilýän eken, sirklarda
döwlet sırtlaryna daşarlarda görkezýän ekenler. Kelletinde durýar. Kynanmallar näme diýäs? Näse tutup bolýaňyz siz? 130 diňiz. 100 tutup bolýaňyz şeýlemi? O. 130 tutdyňyz, 130 bilen dowam edýär. Sizem näçe tutdyňyz? 60. 60 100 tutuk. Entek gaçarak gora may bar. Parahat siňe deňiz. Ýam 4-nji wal diýmek 40 tutuk. Adamyň barmak ýyllaryna meňzeş ýyzly janlar haýsy? Bir. Ýene haýwanat dünýäsinden gelen. Adamyň barmak ýyllaryna meňzeş. Ne örmaýmyn näme? Be adamyň aýak däl el ýyzlaryna meňzeş diýerdi. Adamyň el ýyzlaryna meňzeş şol ýyz goýanyna şonqa edilmeňdeýän janlar haýsy. Ya deňiz janlary bolmaly şol dilimiň ujuny ýa-ni köp aýakly ýürütýär şu ýa-ni adam barmak ýyllaryna meňzeş. Ýa-ni ýürütýär Ariel multfilminde de şol janlar ady getirilýär. Asminok diýip şol. Men filmçi asminokdan hiç eli barmaklary ýok. Özü meňzeýär şol janlaryň. Ýok, şo el ýyz goýanyna ýene swala dogry düşünýär. Men düşündüm makul. Aýdaly palçyk getirdiler, adam elini ýyzyny goýdy. Şo janlar hem eliniň ýyzyny goýdy, şu elleriniň ýyzy meňzeş. Düşündüm. Adam Şu urdan böyle. adamyň barmak ýyllaryna meňzeş ýyzly janlar. Maymyn adal. Ýok. Alanyp maymyn däl. Ne maymyn näme ýani? Men pikirimçe aýym kadýan. Penjesi aýy. Kabul etdim. Kabul etdim. Kadırdan tele görjülenmez. Ýa-da berdim rat oşakla. Ýok. Sizem bilen doktoňyz, sizem düşünme bolsa sizem näde jogap berjek? Bu diýmek sizem näde jogap berýär? Aýy däl. Aýyň penjeleri dip götür, meňden ok adamyka. Koala diýip janlar tanaýan meşdiňmi? Koala. Ýalta haýwan. Ýalta da bolan meşhur bolan. Koalalar näşe? Koalalar adamyň koalalyň elinden galyan iz adamyň elitlerini meňzeş. Iň ýakyn gelen bolmuş şol. Gynan ýaz 20 tutumda. Orada 60-40 aýyrlyk 20 tutum bilen dowam etdi. Başlygyny berdim rat. Haýsy döwletde ilkinji gezek arça bedelipdir. Ene de täze bilen baglanşyk sowalar. Haýsy döwletde ilkinji gezek täze ýyl arçasy bedelipdir. Arça näme täze ýyl üçin bedelýär orada? Sowalymyz şeýle. Size de gyzykly bolmak ahmal mehriban telegörjülerimiz hakykatdan hem gelip goşan sowal. Haýsy döwletde ilkinji gezek täze ýyl arçasy bedelipdir? Berdim rat başlyk. Angliýada mı kaýdýan? Angliýa. Sebäbi? Anyk bilemok da çakdaýan. Bedelgece arça Angliýada gödöňde geldi. Kabul etdim. Uzaldy oturmaýyn, jogaba näde dogry. Barahat boşlukda görýär. 100 tutdyňyz, 40 aýyrdyňyz, 60 bolsalyňyz dogry jogap bolsa Germaniýada. Ilkinji gezek Germaniýada arça bedelip başlanýar. Ilkinji bedelen arça Germaniýadan çykdy. Bu demek täze ýyl münasibetli ilkinji gezek Germaniýa arça bedelýär. Germanlar, nemisler. Maglumat öwrenlik telegörjülerimiz bilen bilelikde
Indi bolsa ahyrky sowalymyz. Şu sowal bilen gadyrdan ýerleşler, mehriban watandaşlar, şu sowal bilen biziň zekin gepleşigimiziň bu mewsumi tamamlanır. Mewsum boýunça ahyrky sowallarymyň birinji başlygy 50 top. Parahat 50 top. Solgandyrýam. Rakla dikenler. Dünýede ýanysdan soň iň köp satylýan önüm haýsy? Ene gelip koşan sowal. Dünýede ýangyşdan soň iň köp satylýan, satuw boýunça iň köp mukdarda satylýan önüm haýsy diýip kirdi. Ýangyşdan soň, ýagny benzinden, mawy ýangyşdan soň ikinji orunda durýar. Olam gaçy kän satylýar dünýä boýunça gelip koşan sowalymyz aşeýlerak. Olam ýanyslar nemesine görnüşine girýän. Ýok, diýip götür başga. Dünýede ýanysdan soň iň köp satylýan önüm şo iňki diýende. Haýsy görnüş edi? Bir görnüşde aýtma. Çörek diýen. Çörek. Aa. Kabul edelim. Pikirlenäň ýene. Ahyrky sowala. Dünýede ýanysdan soň iň köp satylýan önüm. Biraz pikirlenme. Elbette, pikirlenin başlygyny. Bize moňa çel telegörjülerimiz bilen nezaret hökümetimiz dowam eder. Gadyrdan ýerleşler, edil watandaşlar, parahat meretli pikirlenýänçe biziň gepleşigimizde bilşimde ýalydyk bu wagtda Gahrman arkadağımızın taýsa tagallarlar bilen gurup bolmagy berilen Aşgabat Sowda we Din Jalş Merkezining Talhan kafesynyň içinde gepleşigimiziň täze ilhanyny dowam edýär. Doğrudan. Edil şol sebäpli hem Talhan kafesy biziň telegörjülerimiz üçin sowallaryny ödürleýär. Az dogrusu bir sowal ödürleýär we ilkinji bolup dogry jogap beren bir däl, iki däl, 3 tany bätleşimizde öz sowatlaryny bermegi size ýatladýar. Bu diýmek biziň berje käzirki sowalymyza dogry jogap bermek bilen siz eýem Talhan kafesinden taýlanyň ýürüsi sowada munasip bolarsyňyz. Sowalym şeýle, ýöne köýje sowal bolmak bilen ine şeýlerek bolar. Talhan kafesi ýa-da Talhan restorany bilişmedi ýaly Talhan ady dogry dämi? Şol Talhan adyny göterýän Talhan sözüniň manysy näme? Has dogrusy Talhan nimek, näme diýmek mehribanlar? Ine siz şu sowalymyza dogry jogap bermek bilen ýörüýti taýynlanan sowatlara munasip bolup bilersiňiz. Bizden daşlaşmaň, gyzykly pursatlarymyz üçin biziň bilen galyň we tezden nolga şu size şeýle bilimizde öz SMS-laryňyzy ýollaň. Rahat pikirlenme wagt bolmy? Aa. Başla. Dünýede ýanysdan soň iň köp satylýan önüm kofia. Karşylygyňyz ýokmy? Ýok. Gaýtalaň rahat. Jogabyňy. Dünýede ýanysdan soň iň köp satylýan önüm kofia diýip ataplar. Gatrak mümkin bolsa. Kofia diýip ataplar. Kofe. Kofia. Kofe önümi ýangyşdan soň iň köp satylýan zat myka? Özüm iň köp Braziliýada satylýar. Şu Braziliýa kofiýanyň watany hasaplanýar da. Watanam we gatkanem satylýar. Gutlayan farahat, gutlayan ýene bir ýola gutlayan tüýsüremizden bätleşigimiziň umuman biziň final duşugymyzyň iň soňky sowalyna üstünlikli dogry jogap bermegi başarýanyz. 20 tutdyňyz, indi näçe bolýar? 70. 70 tutuk bilen bätleşigimizi tamamlaýar. Köp sag bolun, satnaşygyňyz üçin. Indi Berdimuradyň ahyrky sowaly galy. Berdimurad şu wagt näçe tutupda siz? 60. 60. Siz näçe tutup boldyňyz? 70. 70. Egerde şu sowala dogry jogap berseňiz, bätleşigimiziň ýeňjisi bolýar. Egerde şu sowala dogry jogap bermeseňiz, on tutup bilen bätleşigimizi tamamlaýaňyz iň gynanlar ýer. Başlymy. Ahyrky sowal mehribanlar, mewsumimizin ahyrky sowaly Berdimurad Begenjiň paýyna düşdi. Göreliň. Bulama şonuň ýaly ulrak kagyd eken. Xitayda täze akşamy näme sebäpden milyon asman çyralary uçurulýar? Beh.
Ene gelip gowşan sowala eşitdik. Hytay Halk Respublikasyna, ýani Hytay döwletine näme sebäpden täze ýyl gijeti, täze ýyl agşamy milyonlarça her kim uçurýar da diýmek. Milyonlarça asman çyralary. Gödüňizde gelýär asman çyralary näkirler? Şolar uçurulýar. Hytaýda esasan diýip bolup gitdi şol. Siz şol diýebiň manysyny düşündirmeli bolarsyňyz. Täze ýyl bilen baglanyşly sowal bilen biz gepleşýänmiziň iň soňky sowalyny şeýlere jemleýär. Berdim Murat. Oýunyň ykbaly şu jogaba bagly. Başa näme diýin? Ahyrky. Edil anyga bilemok. Ýöne bir ýerde gabat geldim men şu toraga. Olam sizden Şol- bir şey. Täze gelýän ýylyň ýoluny ýaktyrtmak üçin ne? Ýadyma şu. Täze gelýän ýylyň Belli bir jogap aýdyň. Berdim Murat. Arım. Doğru değil mi? Aa, Anık şu- arım. Mesela baht üçün diyen ýagdaýyňyzda kabul etjekkä. Sebäbi hemme de baht üçün bolýar. Köpükliň ýaz baht üçün, nahar üçün baht üçün. Ýagşy arymlar bilen niýseňiz kabul etjekkä. Anyk sebäp. Başga. täze gelýän ýylyň ýoluny ýaktyrtmak üçin asmana çyralar uçurulýar. Barahat. Hasawalyk göreliň, meselem pikir etip göreliň. Asman çyralar uçurulýar dogry. Bärde bir näçe pikir bolup bilýärdi. Şol arzuwuňy içine dank goýsaň, arzuwuň asmana baryp hasyl bolmak üçin bir. Nusga. Başga näme üçin uçurylyp biler asman çyralar? Gowy atmosferany, täze atmosferasyny bermek üçin. Başga näme? Erwet, meselem şu ýylda bolup geçen kynçylykly wakalary, ýa negativ pikirleri şoň bilen bile uçurmak üçin. Meselem, ırım diýilende hasylşyrmylar. Dogry. Ýöne şoňa garamazdan Türkmenistanyň energetika ministrliginiň hünärmeni Berdim Murat Begenjew barahat. Bu sowala dogry jogap bermegi başarýa gutlaýan barahat en çarpalyň dogry. Elbetde. Men näkilaýdan arym bilen baglanyşly sowaly bilmek gaçylşyrymly. Hakykatdan hem duş gelen bolmaly diýýärsin. Pikir bölnäýin men pikir. Şunluk bilen 60 tutduňyzmy? 59 sene başlaýandy 110 tutup bilen bäsleşýärmi tamamlaýandy. Şu pursatda gadyrdan tele görjülenmi diýýäm. Biziň bu mewsümimiziň ýeňjisi has sorsy biziň bu final dowşumyzyň ýeňjisi ýylyň iň güýçli, iň zekinli hünärmeni adyna münasip bolýan bäsleşimiz belli boldy. Dogry. Barahat. Gatnaşanlarda sowalyn alalaşýanmy? Radiolaşýan. Şu pursatda biz Berdim Murat Sesiromyzdan gutlaýar ilk bilen. Gazanan üstünlüğüňiz bilen yeten bilen derejeňiz bilen tepkidiňiz bilen sebäbi näçe bäsleşi tasanan parahat meritli fiýaly. Ýa bir näçe ýyl bäri şu ugra şu alam bilim puwdana syňyp dogry dämi? Syňyp giden bäsleşi ýeňmek her kimiň başarýanlarydy. Ilk bilen şonu gutlaýan. Mundan meýlegem durmuşda yetip gelen täze ýylla ul üstünlikler arzu edýän galy bersiz durmuşda dogry dämi? Biziň münasip doly sözüň dol manysyna mewsümimiziň ýeňjisi bolmagy başarýan. Esas aýdan biz çempion gutlaýan berdim. Şu pursatda Türkmenistanyň kärdeşler arkaşyklaryň milli merkez tarapyndan taýinlanan ýürüýte hormat hatyny, ýürüýte diplomy size dawaral ýagdaýda goşurasym gelýär mümkin bolsa. Öwrü köp bolsun elbetde. Tüýsüremizden gutlaýar şu pursatda mundan beýlekem üstünlikleri arzu edýäs. Şu pursatda parahat beretip, parahat size hem gatnaşanyňyz üçin, ajaýyp görkezden netijeleňiz üçin umman
biziň bilen şunun ýaly gyzykly pyrtoklar bile ýaşaýanlaryňa da çün köp tawassullamy diýip etretimi gelýär. Elki bilen öz adymdan gazy berse dörüjü toparladyň adymdan. Bundan melek hem işiňizde asly çekýän zähmetiňizde, hünäriňizde, mandurmuş ýoluna uly üstünlikler arzu edýän şu pyrtokda size ýa biziň ýeňjimiz orada finala çykmak, ýa ýeňji bolmak diýmegi aňladýar. Sowadyňa tökmä suratda goşurlar, şeýle hem tökmä suratda siz hem tiýlalanyş, ýani hormat haklary ýörüýte idaralaryna ýollanýar. Gadyrdan ýerleşler edýdi watandaşlar, bilşimiz ýaly biziň bu gepleşigimiz has dogrusu final duşumyz umuman mögsümde siziň göwnüňizden turanlar diýip umyt etmek bilen biz hem ahyrky final duşumyzy geçirip bitirýär. Şu pursatda bize şeýle giň mümkinçilikler döretip beren gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň elmi damary waşlykda wetilmegini tüýsürmizden arzu edýär. Mehribanlar bilşimiz ýaly biziň ýeňjimiz Türkmenistanyň energetika ministrliginiň hünärmeni Berdimrat Begenjew boldy. Gahrman arkadamyzy we bütün Türkmen halkyny ýetip gelen täze bayramçylygy bilen tüýsürmizden gutlaýar. Goý bu ýyl diňe bize şatlyk, şowkun we uly üstünlikler getirsin. Onda şu pursatda gadyrdan ýerleşler, mehriban watandaşlar bilşimiz ýaly biziň iki bäsleşimiz hem ýem ýeňji. Kimin ýeňeni, kimin ýeňmedigi bu ýerde final doşuna gelenler soňra ýam gaçar möhümde hem kadip pikir edýän. Şu sebäpden biz bäsleşlenmediň, ýeňjilenmediň ikisine hem Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyk tarapyndan taýlanan ýörüýte sowatlary, gymmat bahal sowatlar goşurýar şeýle hem biziň bu doşumyzyň himayetkary bolan Talhan kafe tarapyndan taýlanan ýörüýte tüýjülik bölümlerini, ýörüýte sowatlaryny dawaraly ýagdaýda goşurýar mehribanlar. Haşun paýtagtymyň iň gözel ýerlerinden biri bolan Aşgabat Sowda Dinjaş merkeziniň Talhan merkezine, Talhan kafesine zihin bäsleşigi, zihinleň bäsleşiginiň jemleji tapgyry, täze ilsany diýten dartgynly ýagdaýda geçdi. Biz bu gepleşiň usulyny şu gedeki geçirilen jemleji bäsleşiň usulyny bilmeýän köp zatlarymyzy öwrenmäge mümkinçilik gadanlyk. Şu bäsleşiň usulyny jemleji zihin bäsleşiginiň ýeňjisi, final tapgyrynyň ýeňjisi ýollaşym Berdimrady tüýsürekden gadanan üstüne bilen gutlaýan Berdimrad mundan bilýän sa üstünlikler ýaran bolsun. Şu ajaýyp pursatda hormat prezidentimiz ähli türkmen halkymyzy täze 2022-nji halkyň arkadagy zamanaty bilen tüýsürekden gutlaýan, goý täze ýyl gutly bolsun, gutly mübarek bolsun, täze ýylla ajaýyp üstünlikler ata watanymyzda gazanylyp dursun. Elbette täze ýyl arkadagy döwrümizde, arkada prezidentimiň saýysyna ata watanymyzyň şan şöhraty, awray mertebeti mundan öýle belende galsyn, halkymyzyň işretli günlerde ýaşamagyna biýmeşür işler amal aşyran arkada prezidentimiň jany sag, ömrü zok, belent başga hemişe aman bolsun. Çok sağ olun, parahat, ajaýyp arzuwlanyňyzy hemmämiz bilelikleşdik. Biz hem dörüjü toparlagyň adyndan size ýörüýte şu sawatlanmady we şu ýyly sözleri size de ýetirmek istedim. Çok sağ olun. Indi bolsa ýeňjimiz Berdimrat Begenjew. Şu gündeki nähleşiginiň jemleji tapgyry diýsen gyzykly boldy. Bugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak portretlaryň iň esaslarynyň biri. Size de siziň dörüjülük toparmada da bähleşige çağıraňyz üçin köp sag bolsunlar aýdýan. Parahat seň bilen diýsen gyzykly oýun boldy. Haty çekeleşikli, saňa da üstünlük arzu edýän täze ýyl düşümli ýyl bolsun. Pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman arkadamyda köp sag bolsunlar aýdýan. Hormat prezidentimiň jany sag, ömrü dok. İl wagtda ýurdak tutýan tutumly işleri mundan meýlek rowaj alsyn. Täze ýylyňyzda mutly bolsun. Ene edýärleşler, gadyrdan watandaşlar görüp durşuňyz ýaly bugün biziň gepleşigimiziň final tapgyrmyzyň umuman mögsümimiziň iň soňky tapgyry, iň soňky pursatlar hem häzir asalymdan tamam bolup gelýär. Siziň göwnüňizden turanlar diýip biziň gepleşigimiz umuman mögsümimiz tutuş eden siziň mawy krallarňyzyň bilen görkezmek isleýän zatlarymyz siziň göwnüňizden turanlar diýip umyt etmek bilen biz bu gepleşigimizi bu mögsümimizi geçirip bitirýär mehribanlar. 2022-nji ýyllaky mögsümimizde has dogrusu halkyň arkadagy zamanaty ýylyna täze mögsümimizde ýene diýdarlaşýan çaq hoş sag bolan mehribanlar. Biz hem şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlar üçin okumaga, öwrenmäge, we döretmäge şeýle giň mümkinçilikler döretip berýän gahrman hem mehriban arkadamyzyň janynyň sag başynyň dik tutýan her bir tutumly işleriniň ilmi damary waşlyklary wetilmegini tüýsürmizden arzuwlap gepleşigimiziň
mewsimimiziň soňuny geçirip durýarlar bollar. Ýene ýagşy günlerde, ýene-ki mewsimlerde diýarlaşýança hoş sag bolun, bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň. Sizden geljek jogaplara, pikirlere, gutluklara we tewsirlere tabarsyzlyk bilen garaşýar. Hoş sag bolun.